Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşda baqy tarap ýurdumyzdaqy täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmelaşýas. Şugun hormatly prezident Wada Gurbanoğlu Berdimuhammedowa sanly urga marhaly Ministrlik Kabinetiniň milli iqtisady pudokraryny şu ýylyň 4 aýyna ýerine ýetirilen işleň netijelerini başlanan mejlisden geçirdi. Onu Türkmenistan prezidentiniň ýurdumyzda durmuş ykdysaty dönüşdirmegiň maksatnamasynyň ýerine ýetirilişi. Şeýle-de döwletimiziň halkyň awadançylygyny üpçün etmäge gönükdirleri içerki siýasatynyň käbir meselleri ara alynıp maslahatlaşyldy. Hormat prezidentimiz sanly gomarkaly geçirilýän Ministrler Kabinetiniň mejlisinde ilki bilen Milli Geňeşiň mejlisiniň başlygy Mehmedowany hemde Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygynyň ornatary Babaýewy güne aragatnaşyga çagyrdy. İlki bilen Milli Geňeşiň mejlisiniň başlygy Mehmedowa Milli Parlamentiň şu ýylyň başyndan bäri alyp baran kanun çykaryjyk işi hemde halkara hyzmatdaşlygyny ösdürmek boýunça geçirilýän çäreler barada maglumat berdi. Geçen 4 aýyň dowamynda 42 resmi nama, şol sanyna Türkmenistanyň 20 kanuny hemde mejlisiň 19 karary kabul edildi. Döwlet taraplaryna laýyk getirmek maksady bilen kanunlaryň bir näçesine üýt götmeler we goşmaçlar girilmek hakynda hukuk namalary kabul edildi. Mejlisiň agdalary ýere halkara guramalar tarapyndan geçirilen 46 çäre gatnaşdylar. Olaryň 40-y video aragatnaşyga galy geçirildi. Şeýle hem ýurdumyzyň şanly tenler bilen baglanyşykly 15 ýurdun parlamentleriniň ýol başçylarynyň gatnaşmagyna parlamentarlaryň halkara paragatçylygy we anlaşmagy berkitmekde koordinatly sanly video aragatnaşyk boýunça duşuş geçirildi. Hormatly prezidentimiz döwletimiziň durmuş ogrly siýasatyny amala aşyrmak, Türkmenistanlaryň awadan durmuş üçin ähli şertler döretmek bilen baglykda milli kanunçylygy döwre baplaşdyrmak boýunça geçirilýän işleriň aýryten möhümdigini bellidi. Soňra Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygynyň ornatary Babaýew Milli Geňeşiň işini guramak boýunça geçirilýän işler barada maglumat berdi. Halk maslahatynyň agdalary öňde goýulan wezipeleri durmuşa geçirmäge girişdiler. Ýa-da wagtda halk maslahatynyň komitetleriniň düzemi emele getirildi. İşgärler düzeminiň wezipe tany tasdiklandy hemde şonuň bilen baglanyşykly degişi işler alınıp barlýar. Halk maslahatynyň agdalary döwletimiziň kanunçylygyny kämilleşdirmek boýunça mejlise alınıp barlýan işler bilen tanışýarlar. İş toparlarynyň işine gatnaşýarlar hemde dürli guramaçyk meseleleri boýunça tejribe alýarlar, iş mailnamalaryny taýýarlaýarlar. Ýurdumyzda amala aşyrylýan taryhy özgertmeleri, kabul edilýän kanunçyk namalaryny halk köpçüligine düşündirmek we giňden wagt etmek maksady bilen halk maslahatynyň agdalary, mejlisiň deputatlary, tiýasy partiýalar we jemgyýetçilik birleşikleri bilen birlikde geçirilýän maslahatlara, duşuklary we beýlik çäreleri gatnaşýarlar. Şeýle hem köpçülikden habar berişlerine çykyşlar, ýürüýti gepleşikler guralýar. Häzirki wagtda halk maslahatynyň agdalary Türkmenistan paragatçylygyň we anlaşmagyň watanyly döwlet garaşdyrmadan şanly 30 ýyllyk münasibetli geçirilýän dürli çärelere işe gatnaşýarlar. Hormatly prezidentimiz halk maslahatynyň işini guramak maksady bilen wirus çäreler görmek boýunça anyk tawşyklar berdi. Şonuň bilen baglykda döwlet başçylarymyz halk maslahatynyň ähli agdalarynyň hemde mejlisiň deputatlarynyň Döwlet Gullygy Akademiýasyna okudylmagynyň hemde olaryň ýöňde durýan wezipeler bilen tanışdyrylmagynyň möhümdigini aýtdy. Şol wagtda halk maslahatynyň birinji mejlisine taýýarlyk görmäge girişmek, onuň işini ýokary derejede guramak gerek diýip döwlet başçylarymyz bu wagtda degişli tawşyklar berdi. Soňra hormatly prezidentimiz hökümet agdalary bilen sanly gomarkaly geçirilýän Ministrler Kabinetiniň mejlisiniň gün tertibini eglan etdi. Salam hormatly Ministrler Kabinetiniň agdalary, biz şu Ministrler Kabinetiniň sanly gomarkaly nowatda mejlisini geçirýär. Mecliste şöyle hem 4 aýyna ykdysadyň pudoklaryny alyp baran işleň netijelerine prezident maksatnamadan hem de kabul edilen hem ykdysady hem durmuş maksatnamadan hem ýerine hem ýetirişine keledi. Şeýle mehriban halkynyň awadançylygyny üpçün etmäge hem gönükdirilen işçiler hem siýasatymyz degişli käwremin soraglara ara maslahatlaşar. Onu Ministrler Kabinetiniň agdalary emişi bolşýarlar biz jenaýat edenek duruşyn işgärden hem eden etmişlerine okunup ak kürekden towa bilen araýat mukaddes gadry ýeňe hem öňýanyna günäsini geçýär. Beýik atawalarymyzyň rehimdarlyk we insanpyrwyrlyk diýeplerinden uğralyp olar hem jeda çekmekden boşatmak galen sahawatly çäreler görýär. Şoňarada häzir Ministrler Kabinetiniň başlygy ornatary Döwlet Hukuk Geňeşiniň sekretary
Türkmenistan'ın prezidentinin yanına rahatlık ve günahime geçmek mesele oyuncu teklifleri tayarlamak baradaki topların başlığı. Amanov bir topların hem cinayet edenlikler için işgözden rahatlan müverek kadar giycetin nasip etti günahını geçmek koyunca geçiren işler vardı hatavat berdi. Amanov Türkmenistan'ın prezidentinin yanındaki rahatlık ve günah geçmek meseleleri boyunca teklifleri tayarlamak baradaki toporun şu mesele boyunca geçiren işlerinin neticeleri barada hatavat berdi. Hormat prezidentime de hatavat dinlep şeýle diýdi. Onun minister kabinetinin ağlarları. Eğer men aslen devamında yarıp iş gözlen 982 sani arayatımı hem de 53 sani daşar yurtlu arayatımı müverek kadar gecesi münasibetli günahını geçmek barada hem fermanları gol çekecek. Şunlanmalı amanat. Hukuk korucu edadım yoldaşları bilen birlikte günahını geçiren adamın ehlisini tutukluktan başladı. Onlarına yakın vakti öýdöýlerini maşala mağlalarının arasından barar yani ehli zirur hem işleri geçirir. Bir günah geçmek, çareden geçirmek bilen eden etmişlerini okurup. Tuva ölen adamlar, öden günahların halal zehmetleri bilen yuvup hem yurdumun özüne iyisen gatlaşmaklar için ehli mümkünçülükleri dürüdüyor. Ulayetlerin etrafından şeyhlerin hakimlerine şeyden birleşken yolbaşçıları günahını geçiren adamların işlerini bütün etmek koyunca zarur işler geçirmeyi tavsiye ediyor. Günahını geçiren adamlar olsa ahlaklı, zahmet çekip yurdumuzda ama lasırlayan giyin hem gerimli işler, öz hem koşuntuklarını, osmaklarını esas ediyen vatanımızı ağ köröktün hılmat edip halal hem zahmetin huzurlu olarak yaşamaklarını arzu ediyor. Tanrı markal geçirilen Ministrler Kabinetinin meclisinde vice-premier Müşşikov şuýlyň 4 aýyna yurdumyzdy durmuş ykdysadydan ötsürmegin netijeleri barada hatabat berdi. Hatabat döwrüne gazanlan makro ykdysady görkezler şol sanyna jemi içerki önümiň durnukly ösüşi milli ykdysadyetimiň oňy netijeleri besen ýanyny görkezýär. Yanvar aprel aýlarynyň jemleri boýunça ölümçüň muktary geçen ýylyň degişli döwürlen deňişlerlerine 3,18 götürmardy. Şeýlekem bölük satu harit duran şonuň muktary köpelli. Şu ýylyň 4 aýynda bu görkezji 2020-nji ýylyň degişli döwürlen deňişlerlerine 17,5 götürmardy. Döwlet budjetiniň girdeji bölegi 128,13 götürüm, çykdaji bölegi bolsa 96 götürüm ýerine getirildi. 2020-nji ýylyň degişli döwürine görä ortaça aýlyk haklary 10,5 götürüm köpelli. Aylık rehmet hakları, devlet kömek pulları, pensiyalar ve talip hakları dolu meçhurde maliyeleştirildi. Hatabat döwrüne maliyeleştirmegiň ähli çeşmeleriň asabyna özleşdirilen düýpli maýy goýumlarynyň göçeri geçen ýylyň degişli döwürlen deňişlerine 2,10 götürmardy. Şeýlekem vice-premier o milli maksatnamasyny ýerine getirmegiň depkinleri barada hatabat berdi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, ykdysadyetimiziň şu ýylyň 4 aýyna görkezleriniň döwletimiziň durnukly üsýanyny suwut edýänligini kanatdan bilen belledi. Milli liderimiz mali ykdysat toplumyň öňünde durýan möhüm wezipeleri çekip, maksatnamalaryň ýerine getirilişine gödükçilik etmek, täze taslamalary ýerine getirmek üçin daşa ýurt maýy goýumlaryny çekmegi vice-premieriň gödükçilik edýän pudoklarynyň öňünde durýan esasy wezipelerdigini belledi. Hem de bar bolan kemçilikleri aradan ayırmak boýunça teklifleri taýýarlamak taşyrdy. Şeýlekem döwlet başlarymyz beýleki döwletlerden getirilen haritlaryň orny tutýan ölümleri özümizde öndürýän ölümçilikleri düretmek we öz haritlarymyzyň daşary ýurtlary iýerleýän meçhörlerini artdyrmak boýunça kabul edilen döwlet maksatnamalaryny ýerine getirmek orna ýerur tagallalaryň edilmeligini belledi. Hem de bu urda durumça geçirilen çäreleri işleňleşdirmek taşyrdy. Hormat prezidentime de sanly ulgama geçmek, döwlet ýetirine degişli kärhanalary we desgalary huzursuzlaşdyrmak hem de paýdalar jemgyýetlerini öwürmek işlerini möhüm wezipeleriň hataryny ketgitlep, vice-premieri ýöňde durýan wezipeleri öz wagtyny we anyk ýerine getirmek bilen bagly degişli taşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornasary Abdurrahmanow gödükçilik edýän düzümlerini şu ýylyň 4 aýyna ýerine getirilen işleriň netijeleri barada hatabat berdi. Nefti we gaz kondensatyny çykarmakda, gaýtadan işlemekde gazanlylan teňik ykdysady görkezler barada hatabat berildi.
benzin önümçülüğünün meýilnamasy 109 götürüm, dizel ýanyňyzyň öndürmeň meýilnamasy 100,18 götürüm, polipropilen öndürmeň meýilnamasy 105,5 götürüm, çalgy ýaglaryny öndürmeň meýilnamasy 100,11 götürüm, suwuklandyrylan gazy öndürmeň meýilnamasy 107,11 götürüm, tebiği we urdaş gazy çykarmagyň meýilnamasy 114,16 götürüm, tebiği gazy eksport etmeň meýilnamasy 119,13 götürüm, maýa goýumlaryny öýleşdirmeň meýilnamasy bolsa 109,11 götürüm ber jaýdyldy. Hormat prezidentime hatap etdiňläp, Newtka toplumynyň işine belli bir öňe gidişligiň bardygyna garamazdan, aýry-aýry puwdaklarda heniz kemçilikleriň dowam edýänini aýtdy. Şeýle hem döwlet başlarymyz neft çykarmak boýunça alınıp balyan işleriň depkinlerini ýokalandyrmak, nefti gaýtan işleýän zawodlar toplumynyň öňümçük tawşyklaryny ýedirderli berja etmek bilen baglanyşykly meseleleri bir gödөгçülükde taklamak tapşyrdy. Hormat prezidentimiz şonuň ýaly polietileniň we polipropileniň öňümçük möçürlerini artdyrmak, Türkmen Geologiýa Döwlet Korporasiýasynyň işine täsir tehnologiýalary ornaşdyrmak meselelerine möhüm ähmiýet berilmeligini belledi. Bu wagtda vice-premier anyk tapşyklar berdi. Döwlet başlarymyz hazır deňdinäki neft gazy ýataklary özleşdirmek işlerini çatlandyrmak, Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan halkara gaz geçişleriniň gurulşynyň depkinlerini artdyrmak we tebiği gazy eksport etmek boýunça halkara taslamalaryny taýýarlamak meselelerine möhüm ähmiýet bermek taşyrdy. Soňra vice-premier hatabatyny dowam edip, neft gaz puwdugyna maýa goýumlary çekmek boýunça meýilleşdirilýän forma görülýän taýýarlyk işler barada aýtdy. Maýa aýynyň 12-13-nde geçirilmegi gödüňletdirilýän bir maslahaty daşary ýurtlaryň kompaniýalarynyň we banklarynyň wekilleriniň gatnaşmagyna garaşlýar. Hormat prezidentime hatap etdiňläp, bir halkara forumny ýokary guramaçyk derejesine geçirmek barada vice-premier bir näçe görkezmeler berdi. Mejlisiň başynda döwlet başlarymyz Türkmen Neft döwlet konserniň başlygy Baýgeldiýew ýönüm paýlaşmak hakyndaky lalaşyga degişli goşmaçylara gol çekmäge ygtyýar bermek hakyndaky buýruga gol çekip, ony Sanyl Gomarkaly vice-premier berdi. Hemde resmi namydan gelip çykan wezipeleriň durmuşa geçirilmegine gödөгçük etmek babatda degişli görkezmeler berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornbasary Urad Gelliýew gödөгçük edýän puwdaklaryny şu ýylyň ýanwar-aprel aýlary aralygynda ýerine ýetirilen işleriň netijeleri barada hatap berdi. O etnaga toplum boýunça öňümçük möçüriniň ösüşi geçeniň degişli bilen deňeşdirilenine 104,11 götürmeden boldy. Şol sanna Obagjokga daşky şoğuramak ministrligi boýunça bir görkezji 104,10 götürme, tuğuçylygy baradaky döwlet komiteti boýunça 102,14 götürme, hemde Türkmen Atlary döwlet birleşigi boýunça 104,10 götürme deň boldy. Hormat prezidentime hatap etdiňläp, ekrançyk meýdanlaryny tuğuçlyk bilen öpüşün etmek meselelerini ölçekdi. Şunun bilen baglanyşykly döwlet başlarymyz ekin meýdanlarynyň, derýalaryň, akabalaryň ýagdaýyny seljermegi, olary arasalamak boýunça ähli çärleri görmegi taşyrdy. Obagjogyna häzirki zaman suw tygyşatlyjy tehnologiýalary giňden ornaşdyrylmalylar. Hormat prezidentime de vice-premier gödөгçük edýän ministrliginiň we puwdak idaralarynyň ýol başlary bilen etraplarda bolup, daýhan birleşikleriniň işi hemde Obagjogyny özgertmek boýunça kabul edilen maksatnamalaryň amala aşyryşy bilen tanışyp, olary zerur kömegi bermegi taşyrdy. Döwlet başlarymyz döwlet ýer kadastry baradaky meselege geçip, onuň ýurdumyzda azyk bolşugyny puwturlandyrmak ýaly wajyp wezipe bilen baglydygyny öňçekdi. Şonuň bilen baglykda hormat prezidentimiz döwlet ýer kadastyryny taýýarlamagy Milli Geňeşiň mejlisiniň hemde Milli Geňeşiň halk maslahatynyň agdalarynyň gatnaşmagynyň maksady boljakdygyny aýtdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornbasary Öwgedew ulaw we aratnyjyk ulgamy degişli ministrlikleriň hemde puwdaklaryň dolanyş edaralarynyň şu ýylyň ýanwar-aprel aýlary aralygynda ýerine getiren işleriniň netijeleri barada hatabat berdi. Hatabat döwründe toplum boýunça öňümçük meýilnamasy 113,16 götürüm ýerine getirildi. Türkmen Demir Ýolları Agentligi boýunça ödüş 103,19 götürme, Türkmen Awtoýolları Agentligi boýunça 129,11 götürme, Türkmen Deňiz Derýa Ýolları Agentligi boýunça 116,14 götürme barabar boldy. Hatabat döwründe Türkmen Howa Ýolları Agentligi boýunça degişli işler ýerine getirildi. Hormat prezidentime de hatap etdiňläp, häzirki wagtda ulul gomynyň käbir puwdaklaryna dünýäde koronavirus pandemiýasynyň täsirlerini getirýänini belledi. Döwlet başlarymyz howa gatnawlarynyň ýatyrylmagy hemde ýük akymlarynyň adaldylmagy bilen bagly öňümçük tawşyklarynyň ýerine getirilmeginde käbir kynçylyklaryň dürýänligini aýdyp, vice-premier gödөгçük edýän düzümleriniň mali meselelerini çözmäge jogapkärçilikli çemeleşmegi hemde olara golluk bermegi tapşyrdy.
Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Durduliýew gözegçi diýen pugdoklaryny 2021-nji ýylyň 4 aýyna amala aşyrylan işleriň netijeleri barada hatawat berdi. Şu ýylyň ýanwar-aprel aýlary aralygynda gurulşyk synagy toplamyny ýönüm öndürmek we hyzmatlary ýerine ýetirmek boýunça meýilnama 129,5 göterim ýerine getirildi. Ötüş 117,12 göterme deň boldy. Gurulşyk we binagarlyk ministrligi boýunça ýönümçük meýilnamasy 108,7 göterim berja edilip 100,5 göterme barabar ötüş üpçün edildi. Tenagat we gurulşyk bölümçigi ministrligi boýunça ýönüm öndürmek, işleri ýerine getirmek we hyzmatlar boýunça meýilnama 125,12 göterim berja edildi. Bu wagtda ötüş 119,13 göterme deň boldy. Energetika ministrligi boýunça öndürilen önümleriň we ýerine getirilen işleriň, hyzmatlaryň meýilnamasy 119,17 göterim berja edilip 117,19 göterim üst gazanyldy. Hatawat döwründe elektrik energiýasyny öndürmeň meýilnamasy 105,18 göterim ýerine getirilip, üst 109,19 göterime deň boldy. Türkmen Hime Döwlet Konserni boýunça ýönüm öndürmeň we hyzmatlary ýerine ýetirmeň meýilnamasy 159,13 göterim ýerine getirilip, 141,12 göterim üzdürdi. Aşgabat şäheriniň ýakynlygy boýunça ýerine ýetirilen işleriň we hyzmatlaryň meýilnamasy 116,17 göterim berja edildi. Hormat prezidentime de hatawat dinläp, şu ýylyň geçen 4 aýyna alınıp balan gurulşyk işleriň netijesiniň ortaça bolanyny bellädi. Şununla bağlılıkta döwlet başlarymyz işleriň depkinlerini güýçlendirmek we degişli netijeleri gazanmak bilen baglanyşykly vice-premieri anyk taşyklar berdi. Ýubiley ýylyna dürli desgalary işe girmek boýunça ýören köp şäherler kabul edildi. Şoňa görä bu urdaky işlerde hiç ýyly hayal ýagallyga ýol berilmeli däldir diýip döwlet başlary aýtdy. Hormat prezidentimiz gurulşyk we senagat pugdoklaryny maýy goýunlaryny çekmek işlerini talaba laýyk alyp barmagy vice-premierden berk talap etdi. Şoň bilen baglykda hormat prezidentimiz bar bolan kanunçylyklara garamazdan senagat we durmuş maksatly aýratynda Türkmenistanyň mukaddes garaşdyrylarynyň şanly 30 ýylynyň hormatyna ulanmagy berilmek meýilleşdirilýän disgalaryň gurulşygyny bir gözegçilikde taklamagy taşyrdy. Döwlet başlarymyz ýurdumyzyň içinde energetika halkasyny döretmek we Türkmenistan, Awganistan, Pakistan elektrik geçici ulgamny gurmak boýunça işleriň dowam etmeligini belläp, ýöňde durýan wezipeleri ýerine getirmek boýunça anyk görkezmeler berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Gylýew gözegçi edýän tögdä we dokma pugdoklaryna hemde telekeçilik ulgamyna şu ýylyň 4 aýyna ýerine getirilen işleriň netijeleri barada hatawat berdi. Tögdä we daşary ykdysady aragatnaşyklar ministrligi boýunça tögdä duran şonuň meçhuri geçenliň degişli döwürlen deňeşdirilenine 112,17 göterim ýerine getirildi. Ýönülen önümleriň ötüşi 109,11 göterme barabar boldy. Dokma Senagat Ministrligi boýunça geçenliň degişli döwürlen deňeşdirilenine nak ýüplegiň önümçigi 114,14 göterme, nak matalaryň önülşi 100,14 göterme, tekin we ýörme önümleriniň önülşi 120,13 göterme, göň önümleri 100,11 göterme barabar boldy. Türkmen Hali Döwlet Birleşigi boýunça ýönüm öndürmeň meýilnamasy 113 göterim berja edildi. Döwlet taryhçy mal birjasy boýunça birja söwdalarynyň 98-si geçirilip 10.420 şertnama hatap alındy. Söwda senaty darasy boýunça ýerine getirilen işleriň ötüşi 106,11 göterme deň boldy. Senagatçylar we telekeçiler birleşmesi boýunça obagçylyk we adyk önümlerini öndürmeň ötüşi 124 göterme, senagat önümleriniň ötüşi bolsa 129,16 göterme barabar boldy. Hormat prezidentime de hatawat dinläp, daşary ýurtlardan getirilýän önümleriň orny tutýan haritlaryň, aýratynda halkyň sarp edýän önümleriniň öndürilýän mukdaryny artdyrmak, importyň möçlerini azaltmak boýunça işleri dowam etmegiň zerurdygyna vice-premieriň ünsün çekdi we bu wagtda anyk taşyklar berdi. Pugdogyň maddi enzamynyň büniýadyny pugtlandyrmak we düzümli giňeltmek, onuň eksport mümkinçiliklerini, çykarylýan önümleriň möçlerini artdyrmak, täze iş orunlaryny döretmek bagatda kiçi we orta telekeçilik ýurdumynyň söwda toplamyny hasy ösdürmäge kuwatly itergi berdi, hormaty prezidentimiz bellädi. Şununla baglykda döwlet başlarymyz kiçi we orta telekeçiligiň orunyň barha artýanyny nazara almak bilen hususi ulgamyň işiniň netijeligini ýokalandyrmak üçin zerur şäherleri görmegiň, täze maýy goýun mümkinçiliklerini gözlemegiň wajypdygyny belläp, bu wagtda vice-premieri degişli tawşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Mehmedow gözegçi edýän düzümlerini geçen 4 aýda ýerine getirilen işleriň netijeleri barada hatawat berdi. Garaşdyrylmyň şanly 30 ýyllygyna, Aşgabat şäheriniň 140 ýyllygyna başlanýyp bir näçe meden şäherler geçirilýär.
sergiler, dürüzlük duguşuklary, bäsleşikler, konsertler, wagt nesihat şäherler guralýar. Şeýlekem medeni durmuş maksatly deskalaryň ulanmagy berilmek münasibetli dawarlar ýaýdanlandyrylýar. Sanly Gomarkaly dürli derejedäki duguşuklar geçirildi we birnäçe halkara resmi namalaryna gol çekildi. Online tertibinde Türkmenistanyň we türki dilli döwletleriň halksal gurallar orkestriniň konserti, binagarlyk sunuwatynyň taryhy we medeni datly halkara almy amaly maslahat we beýlekler guraldy. Hatabat döwründe türkmen hünärmenleri daşy ýurtly kärdeşler bilen online duguşuklaryna, maslahatlara, dürli halkara okularyna gatnaşdylar. Şu ýylyň başyndan bäri Türkmen döwlet neşriyat gullugyny kitap öňümleriniň 148 görnüşi neşr edildi. Türkmenistanyň prezidentiniň kararyna laýyklykda Medeniýet ministrliginiň hemde Türkmen döwlet neşriyat gullugynyň merkezi idaralarynyň gurulşyna tanly tehnologiýalar we maglumat topdurlygy bölümler düredildi. Hatabatyň başyna şeýlekem ýurdumyzyň dürli gurlarda ýeten derejesini beýan etmek boýunça köpçülikliň habar beriş serişleriniň işi barada edildi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, teleradio ýaýlymlarda Aşgabatyň 140 ýyllygynyň, garaşdyrlygymyň şanly 30 ýyllyk ýubileylerine, döwletimiziň beýtaraplygyna bagşlap, gowy hemde teatrli gepleşikleriň taýýarlanmalygyna, teatrlarda merdany halkymyzy şöhratlandyrýan teatr eserleriň, piyesalaryň sahnada goýulmalygyna, teatr aýdymlaryň düredilmeligine vice-premieriň ünsini çekdi. Şeýlekem döwlet başçylygymyz arasaçlyk bilen bagly meseleleriň, ýokunç keseleriň ýaýramagynyň ýöňlenmek boýunça görülýän şäherler bilen baglanşykly ila tarapynda alınıp barýan giň düşünüş işlerini dowam etmek babatda vice-premiere degişli görkezmeler berdi. Şonuň ýaly ýurdumyzyň ilatynyň tomsy döwründe din jalşyny talaba laýyk guramak maksady bilen düşünüş, wagt nesihat işlerini işleňleşdirmek babatda tawşyklar berildi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Gelin Ýazyp, bilim, alam, saglyk goraş we sport ulgamlaryna şu ýylyň ýanwar-aprel aýlary aralygynda ýerine ýetirilen işleriň jemleri barada hatabat berdi. Hormat prezidentimiziň başlangyjy bilen bilim ulgamyna geçirilen özgertmelere laýyklykda bilim terbiýeçilik işlerini kämilleşdirmek, ýurdumyzyň giň halkara hyzmatdaşlygy, ananşmak hemde dostlukly ýörelgelerine esaslanýan içeri we daşar teatratynyň many mazmunyny giňden wagt etmek, ýaş nesli watanda çäksiz söýgi hemde weparlyk ruhuny terbiýelemek boýunça işler alınıp barýar. Hatabat döwründe halkara guramalarynyň wekilhanlary bilen birlikde mühim meseleler boýunça hyzmatdaş ýokary okuw mekdepleriniň arasynda online okuw ilmi maslahatlar geçirildi. Bejerişi öňnalçy idaralaryna lukmançylygyň dürli gurlary boýunça ketelleriň öňüni almagyň we bejermegiň teýär usullaryny amaly lukmançylyga ornaşdyrmak boýunça toplumlaryň işleri dowam etdi. Döwlet ýaşlar teatratyny üstünlikle amalaşdyrmak, ýaş nesli terbiýelemek, bitew ulgamny kämilleşdirmek, beden terbiýany we sporty işiň wagt etmek boýunça çäherler geçirildi. Ýaş olimpiýatçylary hemde milli ýygyny toparmady 32-nji Tomsky olimpiýa oýunlaryna taýýarlamak işleri ýerinde alınıp barýar. Ýylyň başyndan bäri içeri we daşar teatratymyzda taryhy özgertmelere başlanýan wagt nesihat işleri, halkara guramalary hemde daşar ýurtlaryň degişli ministrlikler bilen teleköpri arkaly dürli duguşuklar, şanly senler, garaşdyrlygymyzyň 30 ýyllygy, hemişelik beýtaraplygymyzyň 25 ýyllygy we Aşgabat şäheriniň 140 ýyllyk münasibetli almy amaly maslahatlar geçirildi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, dünýäni gurşap alan koronavirus pandemiýasyna garamazdan häzirki wagtda has mühim ugurlar boýunça teýär okuw maksatnamalaryny işläp taýýarlamaga ýerurlygyň ýüze çykanlygyny bellädi. Döwlet başçylygymyz maliýe, owagyjylyk, tenagat we elektron tenagat üçin hünärmenleri, halkara hukuk öwrenjileri taýýarlamagy iň wajyp ugurlaryň hataryny görkezdi. Şeýlekem koronavirus ýokunçy zerarly emeli gelen häzirki ýagdaý bilen baglykda saglyk goraýşyň milli ulgamny mundan meýlekde döwre baplaşdyrmagyň, lukmançylyk gylmanyň ýöňdebarjy gazananlaryny işiň ornaşdyrmagyň, dürli ketelleriň, ýetatanna ýokunç ketelleriniň öňüni almagyň, olary anyklamagyň hemde bejermegiň, häzirki zaman usullaryny öwrenmegiň hemde giňden peýdalanmagyň zerurdygy bellenildi. Bellenşe alebi ulgamda netijeli tejribe açmak üçin daşar ýurtly hyzmatdaşlar bilen güni gatnaşyklary ýoly goýmagy dowam etmek möhümdir. Döwlet başçylygymyz sporty wagt etmegiň aýratyn möhümdigini öňe çekip, köpçülikliň beden terbiýe tagaldyş hereketini hemde ýokary netijeli sporty ösdürmegiň, milli we halkara derejesindäki dürli sport ýaşlaryny geçirmegiň, amalaşdyrylýan durmuş ugurly içerki teatratyň strategik ugur höküminde çykyş edýäni belledi. Meclisiň başyna hormat prezidentimiz 1941-nji 45-nji ýyllaryň beýik watançylyk gurşunyna gazanlan ýeňşeň 76 ýyllyk münasibetli sowatlary gurşurmak hakyndaky permany gol çekdi we ony Sanly Gomarkaly vice-premiere berip, resmi namany talaba laýyk ýerine ýetirmek boýunça birnäçe anyk tawşyklar berdi.
Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary, ýokary gödekçilik idarasynyň başlygy Berdimuhammedow şu ýylyň 29-30 aprel aralygynda Russiýa Federasiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň Kazan şäherine bolan gulluk iş saparynyň netijeleri barada hasabat berdi. Taparyň çäklerini Türkmenistanyň wekiliýeti Ewraziýa Ykdysady Birleşiginiň ýolbaşy idaralarynyň biri bolan Ewraziýa Hökümetary Geňeşiniň mejlisine gatnaşdy. Forum barşynda ýurdumyzyň oňyn beýtaraplyk, açyk gaplar, diň hukukly we netijeli hyzmatdaşlyk görellerine esaslanýan daşar syýasatynyň ileri türýän ugurlary beýan edildi. Ýurdumyzyň Ewraziýa Hökümetary Geňeşiniň mejlisine ilkinji gedek hormatly mehman hökümine gatnaşanlygy bellälikdir. Munyň özi taraplaryň uzak mekletli, köp ugurly hyzmatdaşlyk ýoly goýmagy gyzyklanma bildirýänliklerini görkezýän möhüm waka urly. Beýşeýligem Türkmenistanyň Ewraziýa Geňeşliginde garaşly döwletleriň arkalaşygy, Şanhay hyzmatdaşlyk guramasy, Ewraziýa Ykdysady Birleşigi ýaly döwletleri birleşikler bilen asynçykly hyzmatdaşlyk ugruna laýyk gelýär. Şeýlekem Ewraziýa Ykdysady Birleşigine agda döwletleriň ählisi bilen taryhy we dostluk gatnaşyklarynyň köpürlük hyzmatdaşlygyny baglanyşdyrýanlygy bellenildi. Türkmenistanyň wekiliýetiniň saparynyň maksatnamasynyň çäklerini 30 aprelde Russiýa Federasiýasynyň hökümetiniň başlygy Mikhail Mishustin bilen duşup geçirildi. Döwletleşiň başyna iki ýurdun dostluk, hoşnýetli goňşulyk gatnaşyklaryny we netijeli hyzmatdaşlygy puwturlandyrmagy, uly gyzyklanma bildirýänligi bellenildi. Şol gatnaşyklar töwda ykdysady we ulag logistika, energetika puwdaklaryna insanperwer medeni gonlarda okunda sürilýär. 2022-nji ýylda Russiýa Federasiýasynyň Türkmenistanyna medeniýet günlerini geçirmek meýilleşdirilýär. Tagly garaşlygymyna netijeli hyzmatdaşlyk ýoly goýuldy. Türkmen wekiliýetiniň Brahimyň nazal Moskwa bolan iş saparynyň netijeleriniň köp ýyllyk gatnaşyklary täze etergi berenligi bellenildi. Şol saparyň çäklerini Russiýalyk ýerdeşler bilen duşuklaryň 60-dan gowra geçirildi. İki tarap bilen resmi namlaryň onuň gowrany gol çekildi. Kazan şäherine saparyň çäklerini Russiýa Federasiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň prezidenti Rustam Minnihanow bilen duşup geçirildi. Onuň başynda iki tarap bilen hyzmatdaşlygyň netijelik häýeti eýdigi bellenildi. Munyň özi dostlukly Türkmen Russiýa gatnaşyklary babatda aýdyň mysal bolup durýar. Şol gatnaşyklaryň puwturlandyrylmagy netijesinde puwdaklaryň en çemesini gurşap alan hyzmatdaşlygy eýdigderli ösdürmäge mümkinçilik berýän resmi namlaryň köp tanlysyna gol çekildi. Kazanna ýurdumyzyň wekiliýetiniň agdalary Russiýaly, şol sanyna Tatarstanlyk ýerdeşler bilen iki tarap bilen duşuklaryň 7-sini geçirdiler. Olarda Suwda ykdysady we banyk ulgamlaryna, neft gas toplamyna, owa gyjygyna, howa we suw ulaglary ulgamyna, ýeşigler düzümleriniň ugrı boýunça gatnaşyklaryň geljegi ara alyp maslahatlaşyldy. Hormat prezidentime de hasabat dinläp, bitirip Türkmenistanyň gyzyklanma bildirýän daşary ýurtly hyzmatdaşlaryň ählisi bilen netijeli gatnaşyklar üçin hem işe açyklygyny belledi. Häzirki döwrüň ýagdaýlaryny hem de uzak mekletli geljegi nazar almak bilen tebrik we halkara hyzmatdaşlygyny işleňleşdirmek boýunça ýurdumyzyň ýygyderli öňe sürýän anyk başlangyçlary munyň aýdyň tutnamasydyr. Milli liderimiziň belleşýäli biziň ýurdumyzy Ewraziýa Ykdysady Birleşigine girýän döwletler bilen däp bolan dostluk we hoşnýetli goňşulyk ýödara düşünmek hem de ananşmak gatnaşyklar baglanyşdyrýar. Ewraziýa Ykdysady Birleşigine agda ýurtlar Türkmenistanyň möhüm sewda hyzmatdaşlary bolup durýar. Olar bilen hyzmatdaşlyk köp ugurly kuwaty eder. Döwletara gatnaşyklarynyň agtybarly şertnama bilen hukuk büniýady şol kuwatdan netijeli peýdalanmagy ýardym edýär. Bu büniýat bolsa ýygyderli berkidirýär we onuň üstü täze iki tarap bilen resmi namlar bilen getirilýär. Birlikdäki hökümetary toparlary, beýleki degişli düzümler netijeli işleýär. Döwlet başlarymyzda Türkmen Rus gatnaşyklary barada durup geçmek bilen olaryň dostlugyň we hoşnýetli goňşulygyň birik-biri hormat goýmagyň we ananşmagyň hemde ýödary golluk bermegiň birik büniýadyna gurulýanyny belledi. Türkmenistan we Russiýa Federasiýasy köp ugurlarda şol sanyna töwda ykdysady, ýalňyç energetika, ulag we logistika, tenagat hemde gurulşy ulgamlaryna, medeni insanperwer ulgamda we beýleki ugurlarda işleň hyzmatdaşlyk edýärler. Russiýa Federasiýasy Türkmenistanyň strategik hyzmatdaşydyr. Onuň bilen hyzmatdaşlyk dünýä geňişligine de işleň ösdürýär. Russiýa tarapy ýurdumyzyň awraýly halkara we sewit guramalarynyň çäklerini, öňe sürýän başlangyçlaryny ýygyderli gollaýar diýip döwlet başlarymyz belledi. Ödara gatnaşyklaryň kuwatyndan netijeli peýdalanmakda, onuň täze wajyp ugurlaryny kepitlemekde, geljegi tatsamalary durmuşa geçirmekde, birlikdäki hökümetary toparyna möhüm orun degişdir. Şonuň bilen baglykda hormatly prezidentime de vice-premieri ýokary gödekçilik idarasynyň başlygyna burdaky degişli işleri dowam etmegi tapşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary, Daşary işler ministri Meredow şu ýylyň 4 aýyna ýurdumyzyň Daşary işler ministrligi tarapyndan ýerine ýetirilen işleriň netijeleri barada hasabat berdi.
Garaşda bitirip Türkmenistanyň daşar tiýadatyny durumşa geçirmek, döwlet başlarymyzyň bu ýurda ýöňde goýan wezipelerini ýerine ýetirmek maksady bilen degişi işler alınıp barly. Halkara hyzmatdaşlygyny ösdürmekde ýokary derejedäki saparlar we gepleşikler möhüm orny elýär. Şoň bilen baglykda ýanwar aýynda Türkmenistanyň prezidentiniň Awganistan Islam Respublikasynyň we Azerbaýjan Respublikasynyň prezidentleri bilen sanyl gomarkaly duşuklar boldy. Mart aýynda hormatly prezidentimiz ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň 14-nji sammitine gatnaşdy we türki dilli döwletleriň hyzmatdaşlyk keňeşiniň sanyl gomarkaly geçirilen resmi däl maslahatyna hormatly mehman hökümine gatnaşdy. Yanvar aprel aýlary aralygynda sanyl gomarkaly dürli derejedäki duşuklaryň 638 geçirildi. Daşar ýurtlar hemde halkara guramalar bilen birlikde duşuklaryň we gepleşikleriň 35 guruldy. Daşar işler ministrliginiň ulgamy boýunça ýola goýulan gatnaşyklar ýygydyry häýeti boldy. Ýylyň başyndan bäri daşar ýurtlaryň bir näçesiň daşar tiýada idaralary bilen bir näçe gepleşikler we maslahatlaşmalar Merkezi Aziýa ýurtlarynyň we Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň arasyndaky köp taraply hyzmatdaşlygyň ministrler derejesindäki duşu geçirildi. Türkmenistanyň daşar ykdysady gatnaşyklaryny puturandyrmak boýunça anyk çäreler durumşa geçirilýär. Atabat döwründe ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça hökümetleri Türkmen Belarus, hökümetleri Türkmen Rus toparlarynyň çäklerini döredilen sewda we maýa hyzmatdaşlygyna ýardam bermek boýunça ýokary derejedäki toparyň hemde tenagat boýunça Türkmen Pakistan bilelikdäki iş toparynyň duşuklary boldy. Şeýlekem bir näçe ýurtlaryň işur toparlarynyň wekilleri bilen gepleşikler geçirildi. Hormatly prezidentime hatabat dinläp, meýleşdirilen köp sanly halkara çärelerini we maslahatlaryny çekip, olaryň ýokary guramaçyk derejesini öpçün etmek we bu abatda degişli teklipleri taýýarlamak boýunça vice-premiere anyk taşyklar berdi. Soňra hormatly prezidentimiz sanyl gomarkaly geçirilen ministrler kabinetiniň meclisine gatnaşyga ýüzlenip, şu ýylyň geçen 4 aýynda alınıp bolan işleriň netijeleriniň koronavirus ýokanjynyň ýaýramagy sebäpli dören daşarky ýagdaýlara hemde onuň dünýä ykdysadyna ýetirýän täsirine garamazdan garaşdy döwletimiziň ýübiley ýylyna belinen maksatnamlara laýyklykda ösmegini dowam edenini bellädi. Ýurdumyzda jemi içerki önümüň işlepgini 5.19 derecede saklanýar. Ata watanymyzyň ähli künjeklerini köp sanly tenagat we durmuş maksatly ýübiley desgalar gurly, hemde olaryň gurulşygy dowam edýär diýip milli liderimiz aýtdy. Ykdysadytymyzda diversifikasiýa ýolundan ösdürmegiň çäklerini biz importyň orny tutýan harytlary özümize öndürmegiň, eksport ýeberleýän ölümleriň möçürlerini artdyrmagyň döwlet maksatnamalaryny üstünlikli durumşa geçirýär. Sanly ulgama geçmegi we ýurdumyzda tenagat taýdan ösdürmegi amal aşyrýar. Alam we bilim ulgamlaryny özgörtmek dowam edýär. Önümçükler döwrewap ýagdaýa getirilip, bazar ykdysadyty emele gelýär. Neft gaz kenleri özleşdirilýär. Türkmenistan, Awganistan, Pakistan elektrik we aragatnyjyk ulgamlarynyň hemde Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçişiniň gurulşygy alınıp barýar. Şeýlegem beýleki halkara taslamalaryny amala aşyrmagy taýýarlyk görülýär diýip döwlet başlarymyz bellädi. Hususi işe ulyk etdirmek, telekeçileri ýurdumyň ykdysadytyny özgörtmeler amala aşyrmagy giňden çekmek fiýadaty alınıp barýar. Döwletimiziň siýasy gomny kämilleşdirmegem dowam edýär. Milli Geňeşiň halk maslahatynyň täze edarasy töredildi we ol işe başlady. Ýöne ýeni üstüne işlemeli köp soraglary bar. Olary çözmegiň döwlet maksatnamalaryny kabul etdik. Hemde kemçilikleri aradan aýyrmagyň wezipelerini kesgitledik diýip döwlet başlarymyz bellädi. Şeýlekem ýurdumyzda 2021-nji 2025-nji ýyllarda ösdürmek boýunça kabul edilen maksatnamany tutan ýerli durumşa geçirmegi dowam etmeli. Baş bayramlamada bolan ak mermerli Aşgabatyň 140 ýyllygy, garaşdyrlygymyzyň şanly 30 ýyllygy hemde bitaraplyk bayram bilen bagly bellilen çärelere gowy taýýarlyk görmeler diýip hormatly prezidentimiz aýtdy. Döwlet başlarymyz 9-njy maýda uly bayramyň ýeňi günüň bellenip geçiljekdigini ölçekdi. Şu ýyly bir şanly sene beýleki uly bayramlar, ýagny Orada aýynaky seneler bilen gabat gelýär. Hormatly prezidentimiz halkymyzyň diýip desurlaryny, şeýlegem beýleki seneleri gödüňde tutup, ähli dawarary çäreleri 9-njy maýda agşam geçirmegi teklip etdi. Şol gün Bekrewdäki ýadgarlyklar toplumyna gül goýlar. Soňra bolsa tadaka berip, uruşdan gaýdyp gelmedik watandaşlarymyzyň ähli ýatlanlar. Bu çäreler döwletimiziň durmuşynda möhüm ähmetli siýasy wakadyr. Şoň görä olary ýokary derejede geçirmeler diýip hormatly prezidentimiz bellädi. Soňra döwlet başlarymyz meclise gatnaşyga ýüzlenip şeýle Hormatly minister kabinetining agzalary, ýa-da men ýurdumyň kanunçyna laýyklykda Orada bayram bellenýän 10-njy maý iş gününde elip alan etmek baradaky fermana gol çekjek. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzda Orada bayramny bellemek bilen baglanşykly degişli resmi nama gol çekdi.
Soňra meclise gatnaşyra gizlenip şeýle diýdi. Honukdy Misir kabinetining agzalary men ana özümiň Aşgabat atly ýene-de bu hem aqtamy tamamlanmagy hem size aýtmak istýär. Garaşdy emişelim. Bir taraf ýolunyň paýtagty Aşgabat şäheri Atawatanyň ýüregidir. Ol garaşdy döwletimiň adawraýdy hem dünýä hem birleşikler hem ornuny bolýar. Merkezde. Aşgabat dünýäniň hem ýokary medeniýet ulugy bolan Aqsada mütaýdan ösen iň owadan hem şäherlerden biridir. Aşgabatyň keşfediňe bir TV hem balıklar köp görnüşli bolmagy bilen däl. Eýdem döwürler köp dürlü bilen hem sağlaşykly gutgoşýar. Aşgabat taryhy hem geçmişin merkezidir. Hem biz onuň taryhyna şalim geçmişine hormat koyar. Ýa-da hem seçmelerini paýtagtymyň bu ýyl 40 ýyllyk hem taryh barada hem maglumatlar saklanyp galypdy. Ýöne köpetden seçmelerinden sorulan bu toprakda ýaşaşan hem ýerge döwürlerde hem bolanyny görnükdir. Hem Morşary Beýik Ýokýol hem Şatranda ýerleşen ýurdumyz mihmansuýar hem de öňe çekici merkez bolupdyr. Bu arada hem hakykat asyrlar hem ulap gidýär. Mysal üçin Aşgabatyň eteginde gadymy par hem galat ýerleşýär. Şol hem galadan bir beýik döwletiň taryhyny öwrenip bolýar. Aşgabada aşyklym şäherim diýerler. Beýme tasdiklama şäher iratyny açyk göwünlüğüni we hoşnutlygyny wasp edýän inçeme bir täze hem taryhy wakalara hem esaslanýar. Paýtagtymyň hem ýaşaýjynyň duýgurlugyny, ýürekdöşlüğüni, zähmet söýürlüğüni we mehriban şäherine bu parlagyny hem aýynyň ýüze çykýar. Bir gözel şäherimizde milli uşgunly, taryh hem de medeni hem gymmatlyklary özünde jemleýän hem dürli detsalar hem döretme urunda köp hem tagalla etdik. Hem seyişde gönükdirdik. Şoňra da Aşgabatyň keşfi hakykatdan hem onuň ýaşaýjylaryň hem ýürekden töýgüsüň hem canly mysal. Şäherem köp sanly detsalary öwürşem aýratynyklar hem eýe hem bolanyň üçin Guinness hem rekordlar yktabyna giýdi. Aşgabat 140 ýylyň dowamyny hem taryhyň bu kıyın hem onda da çalışırım hem fırsatlarını baştan hem geçirdi. Aşgabatlar hiç vaat tutuşan halkımızın eğine düşen hem kıyınçılıklardan çette de durmadı. Şahatlıkta ünlerde hasratta hem fırsatları da hem halkımız cevizleşti. Hem 1941, 1945 yılların büyük vatandaşlık kursulları bağlı, horluk hem hasratlar, kıyınçılıklar Aşgabatlardan hem toğulup geçmedi. 1948 ýylda bolup geçen TV hem betbaşçylykda şäherimiz salynjy hem sekonyň dowamyny ýer bilen hem ýegsam boldy. Bir faza ýer titremeden ýetgeme ejer çekmedik. Maşgula hem galdy. Emma bu aramada bir mehriban şäherimizi dik etdik. Bu hem täzeden oldu. Garaşdy vatanymyzyň ýüregi bolan gözel paýtagtymy härki döwürde bir özüniň sport, medeni we alym bilim merkezi öpünden hem derejesine laýyklykda dep ösýär. Binaýarlyk guruluş hem wagtda tanalmaz hem derejede özgörýär. Bu ýerde şäher ýylatynyň medeniýeti din janlygy üçin köp işler edilýär. Aşgabat härki zaman şäherimiz ajaýyp nusxasy bu ýerde. Bulanmağa verilen detsalar paýhasly şäher hem konsepsiýasy esasynda bina edilýär.
paytahtymyň Demirgazy Öýleňne täze Aşgabat sisi dürülýär. Bunu atar öýleňne UNESCO'nun bütün dünya sanawyna ýerilen Nusoy galatyna ýerleşýär. Bu awly halkara gurumyň bizim hem paytahtymyz diýip günli ösýän hem şäherleriň ulgamyna hem goşmagyna özü hem Aşgabatyň özüniň täze derejesine şaýatlyk edýär. Şoňra bu ýerde hemişe iň bir öňde barjy garaşlar hem beýanly tapýar. Aşgabatyň häzirki hem keşfine buýsanmalyk mümkin hem de. Onuň hem gaýtalanmazy gözlemlerini dogry wasp eder hem ýok bolsa. Ne bizim ajaýyp şäherimizde gece döwürler has hem hormat hem şöhret getirir. Bu arada hemişe yürekden çykýan goşudur hem aýdymlar o döwretler. Menine hem bir ýokurda aýdymlyk ählitini hem şu kitapda beýan etmäge hem çalışdym. Bu kitap gyzykly hem peýdali hem de mermerlen paytahtymyň bu 40 ýyllyk hem bayramyna men sowgadym. Bolar diýip hem pikir edýär. Nämeji tamamlandan soň siz bir kitaby alyp bilersiz. Şeýle hem Durduliýew, Meredow, Mehmedow, Amanow, Aqara ähliňiz bayramçylar şerlen galan wagtyň içinde kitaby tanışdyryş däwalatyny geçirir. Hormatly Minister Kabinetining agzalary biz şunuň bilen sany ulama haly mejlisini geçirip tutarýar. Men esasen ýer ýeňiz alyp baran işleriniz hem ulusnukdary arzu edýär. Sağ olun. Indi bolsa Türkmenistan prezidentiniň gol çekeni resmi näme bilen tanşadýas. Beýik ata-babalarymyzyň bide wetke edeni rehimdarlyk hem insan perwerlik ýürürlerini gollanyp, türkmen jemgyýetiniň hem de her bir maşgalanyň agzybirligini, hem bütünlüğüni hasam potolandyrmak maksat bilen şeýle mukaddes gadar gijet münasibeti Türkmenistan prezidenti ýurdumyzyň ýaragly işleriniň beren serkerde başly Gurbanoğlu Berdimuhammedow iş getirenleň mukaddes gadar gijet münasibeti günäsini geçmek hakyna ferman gol çekdi. Günäse geçilen raýatlary mundan welek azatlykdan mahrum etmek görüşünäki esasy ceza şeretini şeýle belli bir ýerde ýaşamak borjuny ýüklemek görüşünäki goşmaçy ceza şeretini çekmekden boşadyrly. 1941-1945 ýylyň beýik watançylyk urşuny gatnaşyjylaryň söwgeçlerde görkezden deňsiz taýsady gahrymançylygyny hem de uruş ýyllaryna tyýla dähmet çeken ak saçly enelemizden görkezden nusgulyk edermeligini hormatlap, olaň ýaş nesillemizde watançylyk, gahrymançylyk, mertlik ruhuny terbiýelemekde hem halkymyzyň agzybirligini, jewsligini berkitmekde alyp barýan asyrly işlerini ýurdumyzda amraşyrlayan düýüplü özgörtmeleri üstünlikli durmuşa geçirmäge goşýan goşantlaryny gözeňe tutup, şeýle beýik ýeňişiň 76 ýyl münasibetli Türkmenistan prezidenti ferman gol çekdi. Resmi namalaýykda vilayetleň, şäherleň hem etraplaň häkimlikleri 1941-1945 ýylyň beýik watançylyk urşuny gazanlan ýeňişiň 76 ýyl münasibetli uruş veteranlaryna, şeýle uruşda wepat bolan eskerleň ýan ýollaşaryny Türkmenistanyň prezidentiniň adyndan 200 manat meşhurdy pul sowgadyny hem de gymmat bahar sowgatlary dabarary ýa-da doguşurmaga borçlydyrlar. Orada bayramyny bellemek hakynda berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe mehriban halkymyzyň bütünlüğini, agzybirligini hem jewsligini hasa berkitmek, türkmen halkynyň köp asarlyk däpde sowlaryny aýagly çemereşmek, gymmatly ruhy baýlyklarymyzy gorap saklamak maksat bilen şeýle Türkmenistanyň Zähmet kodeksiniň 81-nji maddasyna laýykda karar edýän. Birinji, Türkmen halkynyň milli bayramy bolan Orada bayramyny 2021-nji ýylyň 13-nji maýynda bellemeli. İkinci, şu fermanyň ýerine ýetirilmegini eýetçiliginiň görnüşine garamadan ähli idaralar, kärhanlar hem guramalar üpçün etmeli. Türkmenistan prezidenti Gurbanoğlu Berdimuhammedow.
Beýik ýeňşiň 76 ýylynyň şanyna asyrly däwe ura ýurdumyzda dürli şäherler geçirilýär. Bu şanly sene türkmen halkynyň berent watançylygynyň hemem edermenliginiň, oňa parahatçylyk, söýjülük, dürüjlük ýürürlerini, ata-babalarymyzyň parasatly wesiýetlerini, agrarlygyň nişan hükmüni milli senamamyzda möhüm orny eýleýär. Paýtagtymyzdaky mekan köşkünni beýik ýeňşiň bayramyna täwte geçirilen dabara ýokary ruh rentligi beslendi. Berqarar döwletimizden bagtyrlykdy uruny 40-njy ýyllaryň agyr finalaryny başlaryň geçiren ulnesin wekilleriniň münasip durmuşyny üçinetmek ýurdumyzyň döwlet syýasatynyň ileri tutulýan urlarynyň hataryny goýulýar. Hormat prezidentiň ähli tarapyň aralaryny tejesinde fronta gatnaşyjylary tyrla zähmet çekenlere hemem esker ojagyny saklap oturan enelere köp sanly ýeňillikler berilýär. Tarihi müňýyllyklaryň jümmüşini kökürüp gidýän türkmen halky çağlary terbilemekde esasy ýürürlüň bir hökmüni, ata-babalaryň köp asarlyk wesiýetlerini baýlaşdyryp, olaňy dowamly bolmagyna gol berýär. Eger wagtda ýaş nesiller ýokary watançylyk, gahrmançylyk, edermenlik duýgularynyň kemale ýetirilmegi jemgyýetde bütünlüğün hemem jebisligiň berkemi üçin asyrly işler alyp barlýar. Bizi milli gahrmanlygyň öňüne taqdim edýäs. Olaň deňsiz taýsyda ýeňişlerini muqaddas sarpa goýýas. Biziň ata-babalarymyzyň gahrmançylyk durmuşlary, hemem geçen şöhratly ýollary, biziň üçin watançylygyň, mehriban topraga çäksiz wepalygyň hemem muqaddas watanmyzda gulluk etmegiň mektebidir. Türkmenistany adamzadyň parahatçylygy, dostlugy, insanperwerligi, hemem halklaryň jebisligine uran terwatyny aňladýan ýeňiş bayramyna başlanan şäherler ýurdumyzyň ähli künjüni ýokary ruh rentligi besenýär. Milli ýerdimizden ýol başlygyna garaşyk hemme beýtarap Türkmenistanyň alyp barýan şöhratly ata-babalarymyzyň insanperwer hemem dürüjlük täplerini esaslanýan ähli parahatçylygyň hemem howpsuzlygyň berkidilmegine, durnukly üsüşiň üçinedilmegine, netijeli hyzmatdaşlygyň giňeldilmegine gönükdirlen döwlet syýasaty dünýäde ýokary halkara awraýyna eýe boldy. Eger wagtda biziň ýurdumyzda sebetde parahatçylygy dürüjlü merkez hökmüni ikrar edilýär. Munyň özi halkyň iň oňa täpleriniň dowamatlygyny hemem atalarymyzyň edermenliklerine münasip hormat goýmagyň aňlatmasy. Hemişelik beýtaraply hukuk derejesiniň ýürürlerini üýtgüsiz agrar türkmen döwleti beýtaraplaryň hemem parahatçylyk söýjüliginiň daşary syýasatymyzyň esasy biniýady bolup galýanyny iş ýüzünde görkezýär. Şanly sene türkmen halkynyň belent watançylygynyň hemem edermenliginiň, oňa parahatçylyk, söýjülük, dürüjlük ýürürlerini, ata-babalarymyzyň parasatly wesiýetlerini, agrarlygyň nişan hökmüni milli senamada möhüm orny eýleýär. Şäherlerde milli gahrmanlarymyzyň durmuş ýoly, olaň ýaş nesliň watançylyk ruhyna terbilenmegi işleri beýan edilýär. Milli ýerdimizden alyp barýan öňdürüň öňçülükde syýasy uruny netijesinde garaşyk hem beýtarap Türkmenistan tutuş Merkezi Aziýa täwtine parahatçylygyň hemem durnuklygyň miýdemez daýanjy bolup durýar. Parahatçylyk, söýjülük, açyklyk we netijeli hyzmatdaşlyk ýürürlüğüne esaslanýan daşary syýasat ýürürlügimiz hormatly prezidentiň öňe sürýän dürüjlükli başlanýaşlary dol golluk tapýar. Şeýle dünýä jemgyýetçiliginde giňden ikrar edilýär. Garaşyk beýtarap Türkmenistanyň tutuş ýylaty ýeňiş bayramyny uly ruh rentligi davaranýar. Watanmyzyň gulläwesmeginiň häzir hememe geljek nesillerine bagtyar ýaşamagyň türkmen topragyny zähmetiň hatirasyna, milli ýerdimizden ýol başlygyna amal aşyrlayan ähli öňüni özörtler, gahrmanlarymyzyň edermenliklerini şöhratlanýar. Beýik ýeňşiň 76 ýylyň şanyna asyrly däwe gura ýurdumyzyň ähli şäherleri hemem owurlaryny 1941-1945 ýylyň urşunda frontlarda wepatlanyň gahrmanlaryň ýagty ýadygarkary hormatlanýar. Veteranlara aýratyn mähirlik bilen sarpa goýulýar. Ak mermere ve seniyane täze guruluşlary keşberi okuny täzelenýän şäherlerimiz hemem owulamydy. Ähli amatklar bolany ýaşaýyş şaýdary, häzirki zamany bilim hemem saglyk idaralary, sport toplumlary, senagat kärhanlary şeýle beýlekler gahrmanlarymyzyň edermenliklerine ajaýyp ýadygarlyk boldy. Beýik ýeňşi ýakynlaşdyran merdana pederlemeden edermenligi manyly durmuş ýoly halkymyza hyzmat etmegi, muqaddas watany goramagyň belent nususyna öwrüli. Berqarar döwletimizden bagtyrlyk uruny merdana uruş hemem zähmet veteranlarymyz bardy. Ýa-da aladylýar. Hormat prezidenti tarapyndan uruş hemem zähmet veteranlarynyň saglyklaryny berkitmäge, ýaşaýyş hemem durmuş şertlerini gorunmagy uly ünsürlýär. Garaşy Türkmenistana beýtarap döwlet derejesine eýe bolup gelen parahatçylyk dürüjli döwlet hökmüni dünýäde ikrar edilýär. Milli ýerdimizde sebetde hemem dünýäde parahatçylyk üçin etmekde gönükdirlen halkara başlanýaşlary öňe sürmek bilen asuda parahat durmuşda ýaşamagy uruny uly tagaladar edýär. 1941-1945 ýylyň beýik watançylyk urşunyna gazanlan ýeňşiň 76 ýyl mähfetli Türkmenistanyň goramak ministrliginiň merkezi serkerdeli öýüne dabara geçirildi.
Davaran başı Türkmenistan'ın Gorunluk Ministrliğinin Berdimuhammed Anaýew adynaqy 1-nji ýürütilişlerini harby mektebindäki ýylhalar insan watançy esker mugallim Berdimuhammed Anaýewiň ýagty ýadygaryny uly çäret bilen başlandy. Gaýdy usullygyň edermenligiň merdanaryny sosuryny Berdimuhammed Anaýewiň urş ýyllaryny görkezden gahrmançylygy merdana watan guruşyny nusxuluk mektep bolup durýar. Birişimizi ýaly her ýylda beýik ýeňişiň şanly senet münasibetli dawarlary ýurdumyzda giň ýerinde ýaýwanlarly. Ularda nesilleň ýagty ykbaly ata watanyň azatlygy üçin pajaly ularda kynçylyklary dödgelen gaýratly watandaşlarymyz harpalanýar. Ine şuňky dawarda 1941-1945 ýyllaň beýik watançylyk urşuny gazanlan ýeňişiň 76 ýylyg münasibetli giň ýerlerine bayramçylyklaryň üstüne ýetirip watan gerçeklerini goýlayan egitilmez syýlag sarpany alamatlandyrdy. Bu ýerde urş veteranlaryna, urşuň ýygyny galyp bugünkü mukaddes ýar ojagyna saklap oturan enelere hem tyýla zähmet çeken ýerleşmede hormatly prezidentiň adyndan bayramçylyk sowgatlarynyň goşulmagy şany senäniň hormatyna ýaýwanlarylan dawarlara baý many çaýdy. Mukaddes garaşdyrmagyň şanly 30 ýylyna aşawa şähermeden esaslanmanyň 140 ýylyna beýik ýeňişiň 76 ýylyna başlanan dawarlara şaýat bolýan hormatly veteranlar hem zähmet gahrmanlary şaher paýy ýokary syýlag sarpasy hem özleriniň jan saglygy we bagty ýardymşy urna edýän üreýän uly ardat üçin uly syýlyň arkadagy hormatly prezidentiň adyna ardaly alkyşlaryny aýtdylar hem tüý sürükden çykýan hoşallyklaryny bildirdiler. Dawaran dowamyny gutly sözler bilen çykýanlar şular dogrusynda buýsun şön belediler. Olar ýurt gorawynyň mukaddesigi, urş ýerlerini Türkmenistandan görkezden gahrmançylyklary, häzirki parahat hem awadan durmuşymyzyň eşiretleri dogrusynda uly buýsun şön näzirler. Hususan öz toprağının beýik watançysy, ýylhalar insan, görnükli esker, Ustad Mugallim Berdimuhammed Anaýewiň gahrmançylykly ömür ýoly, urşda görkezden edermenligi, şeýlede gahrmanlar hyzamynyň mehriban pederi, watanyň wepaly uly Mälikuli Berdimuhammedowyň urş ýyllaryna ýalan goşgulary dogrusundaky ýatlamalar hem baý mazmunly söhbetler bu ýerde edilen çykyşlaryň içinden şarga şolup geçdi. Şanly sene, ajaýyp bayramçylyk münasibetli gurulan dawaran dowamyny ýerine ýetiren aýdymsalarda parahatçylyk, dostlugynlyk, ananyşmak hem beýik watançylyk wasp edildi. Oy parahatçylyk hem ananyşmak watany bolan ýurdumyzda hemişe ýeňiş saýlar çalynsyn, toý owazlar ýanglansyn. Çünki hormatly prezident bilen aýdyşýaly, geçmişiň şöhraty biziň şuňmyzyň buýsunjydyr. 1941-1945 ýyllaň alym merdimli söwüşlerini Türkmenistany gerçekden görkezden gahrmançylygyna, edermeligine baky hormat hem ebedi şöhrat bolsun. Şanly senere münasibeti geçirilen şäherler köp ugulary öz içine alýar. Döwrümizden beren sebketler baradaky pikir alşmalary sanly ulgam boýunça geçirilen maslahatlaryň içinden şarga çolup geçýär. Aşgabat şäheriniň 140 ýylyk münasibeti Türkmen döwründe binagarlyk gurulşyk institutynyň ýaşylyk Haýfa adanyky Halkara Newtwy Gaz Universitetiniň hem Türkmen döwründe ykdysadyýat we doranlyk institutynyň guramagyny onlaýn arkaly video maslahat geçirildi. Paýtagymyzda Aşgabatda geçirilen birnäçe halkara derejeli medeni köpçülük şäherleri, alman maslahatlary, forumlary şähermeden ady wadatyny hasam belende oturýar. Ýüregi seni ýurdumyň Ak şäherim Aşgabat adly onlaýn maslahaty Döwlet Mehmet Azadanyň Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutynyň, Magtumlanyň Türkmen Döwlet Uniwersitetining hem Seyit Nadar Seýdanyň Türkmen Döwlet Mugallimçilik Institutynyň mugallimlarynyň hem taryplarynyň gatnaşmaklaryna geçirildi. Maslahatlarda çykyş edenler hem oňa gatnaşanlar hormatly prezident bilen alyp barýan dünýä nusxuluk işler üçin hoşallyklaryny beýan etdiler. Türkmenistanyň Daşary işler ministrliğiniň Halkara gatnaşyklary institutyny ýurdumyň ýokary hukumat mektepläriniň taryplarynyň arasynda Aşgabat şäheriniň 140 ýyllygy garaşdyrmyň 30 ýylyk münasibetli bäýaş geçirildi. Türkmenistanyň Telekommunikasiýalar we Informatika institutyny hormatly prezident bilen sowgat beren Nokia kompaniýasynyň önüm bolan häzirki zamany ara gatnaşyk 5G degişli enjamynyň işe girilmegi bayramçylyk çärelerini goşdy. Berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüne hormatly prezident bilen taýlanlar bilen ýokary mekteplerde ýaşlara berilýän bilimi dünýä ülgüne laýyk getirmekde. Hem ýaşlaryň alim bilen meşgul bolmak üçin ähli zerur bolan şertler öwretmekde uly işler alınıp barlýar. Telekommunikasiýa we maglumat tehnologiýalary pudoklary üçin öz kärini ustad önümçilik şertlerine ulanýan döwrüwap tehnologiýalardan kemil derejede baş çykaryp, hem ulary ilmi esasy öwrenip, degişli çözgütleri öz wagtynda kabul edip bilýän hünärmenler taýýarlamak Telekommunikasiýalar we Informatika institutynyň öňüne goýan esasy maksatlarynyň biridir. Türkmenistanyň orta hünär okuw mektepläriniň arasynda okuw dersleri boýunça ilkinji gezek onlaýn görnüşine geçirilen döwlet bäýatçylygy netijeli tarapdan häsiýetlendi.
Online görnüşünde okuw dersleriniň 19 boýunça geçirileni beýbäsişige ýurdumyň orta hünäri okuw mekdepleriniň 42-sinden talipleň 800-den gowra gatnaşdy. Watanymyzyň ýüregi gödel Aşgabatyň şanly 140 ýyllyk toýy giň ýerim bilen bayramçylyk dawratyna gödel paýtagtymyzda wetip edýän belin dowazly aýdym sazlar watandaşlarymyzyň köňüllerine buýsanç we şatlyk paýlady. Bayramçylyk dawratyna gatnaşyjylar bagtyar halkymyzy bagtyň guçagyna, eşretin goýnuny ýaşadýan gahrman arkadagymyza alkyşlaryny beýan etdiler. Garaşdy Baky tarap Türkmenistanyň paýtagty, Merkezi Aziýanyň merjan şäheri bolan Aşgabat şäheri ähli halkymyzyň söýgüsini hem mehrini beslendi. Muqaddes garaşdyrlyk ýellaryna arkada prezidentimizin şäher guruluşyk binagerlik maksatnamasynyň esasyna bütünlüği diýen ýaly täzeden gurulýan, tutuşlugyny ak mermeri beslenýän paýtagtymyzyň taryhy hemde şöhratly şu günni synlayan adamlar Türkmen döwletiniň paýtagty Aşyklar şäheri Aşgabatyň nurany gündüzleri, owadan geceleri, berkar döwletiň bagtyarlyk döwrüniň depkini ösüşleriniň bünýadynyň miðemezligi bilen ýakynan tanışýar. Türkmeniň guran beýik binalary, depeti göýge ýetýän minaralary, pederlerimizin binagerlik senediniň kökünün gaty alaslary uzaýanlygynyň habar berýär. Nesillerimize ebedi miras galan şol senet bugün hormatly prezidentimizin taýsy taýdanlarlarynyň netijesinde beýik sunugat derejesine getirildi. Mehriman arkadagymyzyň binagerlik şäher guruluşyk maksatnamasynyň esasyna gün-günden pajarlap ösýän paýtagtymyz milli binagerlik sunugatymyzyň iň soňky gadanalarynyň utgaşdyrylmagyndan bütünlüği diýen ýaly täzeden gurulýar. Baş şäherimizde döredilýän täsin desgalary kaşaňlygy, gözelligi, öz bolşulygy, türkmeniň arzugyny, ruhuny, mundan nurany geljege umydyny beýan edip bilýänligi, halkymyzyň buýsanjyny, guwanjyny özüne jem edýänligi bilen aýratyn tapawutlanýar. Hormatly alymlar, Uniwersal ýurdumyň günaýtany we paýtagtyň Aşgabatda 7-nji maýda saat 20-den 8-nji maýda saat 20-de boljak howa barada Türkmenistanyň howa maglumatçylygynyň berýän habar bilen tanışyryň. Balkan ulaýatyna ütkap hem utqawr biýaşar ýylarym şakma mümkin. Demirgaly kumlataryň hizasynda 8-13 metr ýetýän şemal utar. Howa gijesine 13-18 gradus gündüzine 19-24 gradus. Kenary etraplaryna 15-20 gradus maýl bolar. Ahal ulaýatyna ütkap hem utqawr biýaşar ýylarym şakma mümkin. Demirgaly kumlataryň hizasynda 94 metr käýerine 17 metr ýetýän şemal utar. Howa gijesine 14-19 gradus gündüzine 20-25 gradus. Gün orta gün etraplaryna 32 gradus ýene maýl bolar. Mary ulaýatyna ütkap hem utqawr demirgaly kumlataryň hizasynda 94 metr käýerine 17 metr ýetýän şemal utar. Howa gijesine 15-20 gradus gündüzine 29-34 gradus maýl bolar. Leva ulaýatyna ütkap hem utqawr günüň ahyrynda ulaýatyň demirgaly etraplaryna az kem ýaşar ýylarym şakma mümkin. Demirgaly kumlataryň hizasynda 94 metr käýerine 17 metr ýetýän şemal utar. Howa gijesine 16-21 gradus gündüzine 29-34 gradus maýl bolar. Daşy ulaýatyna ütkap hem utqawr az kem ýaşar ýylarym şakma mümkin. Demirgaly kumlataryň hizasynda 8-13 metr ýetýän şemal utar. Howa gijesine 11-16 gradus gündüzine 20-25 gradus maýl bolar. Paýtagtyň Aşgabatda ütkap hem utqawr biýaşar ýylarym şakma mümkin. Demirgaly kumlataryň hizasynda 10-12 metr ýetýän şemal utar. Howa gijesine 15-17 gradus gündüzine 20-22 gradus maýl bolar. Ýurdum boýunça maý aýynyň 8-dini magnit hadisasynyň gowşak täsirli bolmagy aşylýar. Ediz watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümine tolan bölejikleriniň möçberiniň kadadan 7 götürüm artma bilen baglanşykly howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňoýsuz täsirleriniň öňüne almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy. Şeýle hem ýaz passanda howanyň derejesiniň üýtgeýäniňi nazara alyp, pasaly gurag inmegi maslahat berýär. Mehriban ýaşar, bu düzgünleri berk berjaýetseňiz ýylyň eslendik passanda
öz saglyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun watan habarlary peşinde jemleýäs. Berqarar döwletimiziň bagtyrlyk döwründe ata watarma Türkmenistan, ähli wagtlarda ösüşýär. Ähli ösüşüň ödünine bolsa halkyň bähbidi bar. Şunuky biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoşsa bolun, ezileşer.